Assalamu alaikum ediz çağlar. Bugün men size Mikhail Lakerbay'ın Dana Jesi atly hikayasyny aýdyp bermekçi. Jesi aty için giyse ogurluk etme, kart oynama diýip köp ýalvardy. Emma ol ýalwarmalardan hiç ýeli netije çykmaýardy. Ahir bolmansaň ömrüniň soňlaýanlygyna gözü ýeten goja atyny iň soňky gedek ýanyna çagyrdy we "Basym, men bu ýagty jahandan gaýdarym. Sen şu şaka çelli meniň aýdallaryma kulak gabartmadyň. Sen iň bolmana meniň soňky haýyşymy ýerine ýetirjekdiňe söz ber. Sen häzire çelli ýaşaýyşyň ýaly ýaşa berýäni, köne tejribeli bir ogruny gözläp tap we meniň adymdan ogurluk etmäniň ýoluny öwretmäni haýyş et. Ýene de bir köne ökde kartbazy gözläp tapdy. Ondan hem kart oynamagyň tälerini öwretmäge haýyş et. Her kim öz edýän işini gowy bilse ýaşy diýdi. Atasynyň aýdýanlaryna atygy aňk-taňk boldy, emma ol onuň soňky haýyşyny ýerine ýetirmäge wada berdi. Onsoň goja jetip aradan çykyp, ondan kän wagt geçmänkä wada wepaly agtyk ogurlaryň pirini gözläp tapdy. Piri diýmek şol işiň ustady, öz işini ökde hötde gelýän adama aýdylýar çağlar. Ogru haýyşy eşitip haýran galdy. Ogurlaryň piriniň çaklancı otagyny menki bolsun niýer ýaly goşgolum ýokdy. Öýesi çagşap giden tahtanyň üstüne gyşaryp ýatyrdy. Yerde çataçan gapsanak we ondan häli berdi, hiç bir zat iýilmände görünip durdy. Mehman hä diýmän dagap gitjek tahta sekiniň üstüne geçdi. "Çekinme, göterer. Bu sekide görnäçe adam oturup durdy. Sen bu ýerlere nädip düşüp ýörsiň?" diýip ogurlaryň piri ýigde söz gatdy. Çingiz, "Meniň atam öljek bolup ýatyrka iň tejribeli ogruny gözläp tapmak we ondan ogurluk etmäni öwrenmäge haýyş etdi" diýdi. Ogurlaryň piri hejana geldi. "Ataň saňa akylly maslahat beripdir. Sen türmelerden gözlerini açylman ýören göweli, maýda ogurlary tapman hut meni gözläp tapanyň gowy bolupdyr. Biziň pişämiz zehin talap edýär" diýip ol honnun märsi bolup gürledi. Ederini bilmeýän nalaçydyň ordan oru bolmaz, ol öz aýagyna özü palto urýan adamdyr. "Wah, aýtsaň aýdyp oturmaly da, seniň ogusy garaňky gatylşan wadyna ýanyma gel" diýdi. Çingiz "Sag bol" diýip jogap berdi-de öýlerine gaýtdy. Emma ol bu ýere gaýdyp dolanmady. Ogrunyň dir puturak bolup ýaşaýan içerisi oňa atasynyň ähli ýalwarmalaryndan has güýçli täsir etdi. Tozon, hapaçylyk gözüne dürtülip durdy. "Al saňa gerek bolsa ogurluk bagty" diýip içini hümletdi. Ogrunyň ýanyna gaýdan Çingiz kartbazylaryň piriniň gözlegine çykdy. Tapan kartbazynyň üstü başy Çingizde has hem agyr täsir galdyrdy. Saçlaryny hüjerdip diýeriniň üstüne çöküp oturan kartlaryň başly barat zyňyşdyrýardy. Ýigit amatly pursat tapyp näme üçin gelenini aýan etdi. "Oho, sen ýalňyşmansyň" diýip kartbaz hekkerdi. "Men muny 30 ýyldan bäri orak binap gelýän." Ol bir pursatlykça gyzaryp duran gözlerini kartlardan soğup Çingize boýdan maşa syýlady. Soňra ýene-de kartlaryny göçkünlük bilen çakkan garaşdyryp başlady we mehmana özü bilen kart oynamagy teklip etdi. Emma ýaş ýigit kartbazyň sag bolsuny ýetirip ýerine gaýtmak bilen boldy. Ol kartbazyň hem öz ömrüni ýele soranyna gowy göz ýetirdi.
ineşe edip, goca jetip öz agtygyny yaramaz pişelerden halat etdi. Durmuşyň adamy islenlik öwü dindewlerden gowy terbiýeleýändigini goca has gowy bilýän eken. Ine hormatly çağalar, şonuň bilen bugünkü hekaýamyz tamam boldy. Geljek sanlarymyzda görüşýänçe hoş, sag bolun.